Lewapda ösüp çykan buğdaýlar näwerli keselden guraýar. Marada kärenneçilere gyşyň öň ýany güýdülük buğday ekdirilýär. Lewap welaýatynyň Fara we etrawynyň Jeyhun, Jendi, Goýgala şeýle-de Galkynyş etrawynyň Watan, Parahat we Azatlyk daýhan birleşiklerine ösüp çykan buğdaýlar näwerli keselden guraýar. Welaýatyň ähli etraplaryna henizem buğday ekişiniň dowam edýän owalary bar. Mara welaýatynyň wekilwazir etrawyna häkimetler gyşyň öň ýany kärenneçilere güýdülük buğday ekdirýär. Daýhanlar gije galan buğdaýdan hasal alyp bilmän döwleti bergili çykmakdan gorkýar. Bular barada Azatlyk radiosynyň ýerli habarçylary we çeşmeleri 21-nji noýabrda habar berdiler. Lewaply habarçynyň maglumatlaryna görä welaýatyň en çeme owalaryna buğdaýlaryň çoğdamlanýan döwrüne olar näwerli keselden guraýar. Köp meýdanlar tutuşlugyny käwirleriniň tas ýarysy gurapdyr. Agronomlaryň şiiri keseli we aklyma diagnozlarynyň esasyna beren himiki dermanlary netijesiz bolupdyr diýip welaýatyň owalaryna aýlanan habarçy maglumat berdi. Buğday güýzi gijekildi. Ösüş tuğ wagtyna tutulmady. Şonuň üçin her türlü keseller we ziýan beriji mörmöjekler ekinleri gurudýar diýip atlandyrylmalyk şertine çykyş eden ýerli agronom Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Habarçynyň maglumatlaryna görä welaýatyň çägine heniz hem buğday ekişiniň dowam edýän owalary bar. Türkmenistanyň güýdülük buğday ekişine resmi derejede 4-nji sentýabrda girişildi. Buğdaýlary näwerli keselden guran garlaçy kärenneçiler olara zerur bolan dermanyň ýeter ýetmezçiliginden şikayet edýärler. Azatlygyň Mara welaýatyna habarçysy 21-nji noýabrda ýetiren habaryna welaýatyň çägine gyşyň öň ýany buğday ekişiniň heniz hem tamamlanmanyny habar berýär. Şu günler Marada huwa gijelerine -8 gradus çenli soýar. Wekilwazir etrawynyň häkimligi owalaryň başlyklaryna käreni ýerleri buğday ekdirmegi tapşyrdy. Buğday ekişine gije galan daýhanlar ýeterlik hasyl alyp bilmän döwleti bergili çykmakdan gorkýar diýip habarçy maglumat berdi. Owa hojalyk hunärmenleri ýurdun günorta sebitlerine buğdaýy jemi 4-5 gedek demirgazyk sebitlerde 3 gedek ösüş duýunyň tutulmagyny, şeýle-de ösüş döwrüne oňa 2 gedek azotly dökünleriň berilmegini maslahat berýärler.